Salam, hormatly vatandaşlar. Yine de sizden men Murat Qurbanov. Men şu köpleşimde size bir maglumat verecek bolýan. Türkmenistanda 5 aprelde 2020 ýylda halkyň tarapyndan Daýhan partiýasy düredildi. Bul bir gowza. Salam, hormatly vatandaşlar. Bul bir gow maglumat, ýa-ni şu Daýhan partiýasynyň esasy adamlary halkyň içinde, Daýhanyň içinde kynçylyk görýän adamlar. Ne şol öz partiýasyny döretdiler. Men bir näçe wagtdan bäri, ýa-ni 3-4 aý bäri işläp gelýär. Ahyr şolar ýa-ni öz gurnama periodyna wagtyndan geçip, häzir eýen programmalaryň üstünde işlärler. Bizde Türkmenistanda siziň bilişiniz ýaly Dem partiýa, öňkü kommunistik partiýanyň ýa-ni klonlary, kopýalary diýdi-de. Ýa-ni agrarny partiýa, telekeçiler, senarçylar partiýasy bar we beýleki ýa-ni gurumlar bar. Bular hepmesi ýa-ni hökümet tarapyndan oglan edilip, hökümet tarapyndan talap edilip goýulan partiýalar. Olaryň ýoluşçulary öňkü hökümetde işleýän korrupsionerler bolup durlar. Ine şu Daýhan partiýasy bolsa, hakyky Daýhanlaryň problemalaryny çözmek üçin, hakyky Daýhanlaryň betbagçylyk ýagdaýyndan çykmak üçin dördilen partiýa. We şolaryň esasy Daýhanlaryň ýa-ni arkasyny gorar, ýaly şu partiýa döredildi. Men ýoldaşlarym bilen köpden bäri görüşip gelýän tügelimi, ýa-ni akylly, paýhatly arassalam. Ine şu Daýhan partiýasy bilen biz DWT topary oturup, ýa-ni şu oğuz programmalaryny oturup, ýa-ni ýazyp, çekileşip, şuny üstüne işläp durdy. Gelecekde biz size aýdarşy bolary. Ine şu Daýhan partiýasy bizden haýyş etdi, DWT toparyndan gaýrat edip Türkmenistanyň Demokratik Giňeşi diýen täze guruma bilen goşun diýip. Biz Türkmenistanyň içinde gurulan partiýa diýip. Ýa-ni şu partiýa, Daýhan partiýasy Türkmenistanyň içinde resmi taýdan kämilleşdirip bilenok özüni. Yani kanunlaştırıp bilenok, registrasiya et bilenok. Ine şonuň üçin bu wagtlaýynça resmi taýdan tasdiklanmadyk partiýa hökmünde bulup ýürýärler. Men hemme vilayatlanyň Daýhanlaryna ýülenýän. Şu Daýhan partiýa ünsüň, şu gelecekde de häzirden başlap gelecekde de sizi hem arkaňyzda durar, hem siziň talaplaryňyzy hökümetiň öňüne ýa-ni basyp alar. Şonuň üçin şuňa girin, kömek edin. İçinde diňe Daýhanlar liderler ýok, ýa-ni beýleki partiýanyň liderleri ýok. Ine şu ýürüýte Daýhany gorlamak üçin o hojalyk puwdugyndaky işleýän zähmetkeşleri gorlamak üçin we şolar bilen ýa-ni reformalar geçirip, şolaryň günlerini gowulaşdyrmak üçin gurulan partiýa. Ine siz egerde şu partiýa girjek bolsaňyz Daýhan hökmüne, onu maňa habar tutun. Ine şu videom gapdanynda meniň Telegram adresim bar. Ýa-da şu videom aşagyny meniň WhatsApp, Imo we Telegram telefonlarym bar, siz maňa jaň edebilirsiniz. Ýa-da ýa-ni iýerip bilersiňiz öz maglumatlaryňyzy. Şu maglumatlary iýeren maglumatlaryňy ýa-ni gizlin galýa men hiç kime bermem. Diňe Daýhan partiýasynyň ýoldaşlary bilen maslahatlaşyp, ýa-ni şu gidýän işlerine sizden kömek sorar ýa-da sizden maglumat sorar we ýuwaş-ýuwaş şu Daýhan partiýasyny gurmaga biz kömek ederiz. DWT topary bilen Daýhan partiýanyň arasynda hiç bir baglanşyk ýok. Ýöne men öňkü işim ýaly bizde Türkmenistan näçe köp partiýalyk bolsa, şonça hakykat bor we şonça da demokratiýa bor we şonça da hemme jemgyýetdäki halkynyň içindäki zatlar aýdyryp durlar. Onu hökümet ünsürer ve şu meseleler çözülür. Çözülmede şu partiýalar gyýryp hökümet aýrarlar. Şonuň üçin biz her wagt köp partiýalar talap edýärdik, ýa-ni täze hökümetden we biz şu hökümete, ýa-ni täze hökümet bolanda her 3 adam bir partiýasyny döredip biler. Biz şoňa mümkinçilik göreriz. O näme gerek? Ine siz mesela için partiýany döretdiňiz. Siz bir halkyň içinde bir ýa-ni nasmyşynsa diýär-de, ýa-ni kiçi millet halky. Dagestan diýdi, Azerbaýjan bel. Öz partiýany gurnap bilerdiňiz.
Siz kiçilik de 3 adamdan köp gurun. Ýöne soň saýlawlar bolanda siz ýa-ni saýlawçylar siz saýlamaly. Ine şo ýerde test bolar. Sizin partiýaňyz işleýän, işlenokmy. Diýmek siz saýlawçylar bolýan, bolmamak. Şoň üçin o hakyky hereket, hakyky ýürüşler. Ine hökümetden ýokardan bellenip goýulan ýürüşlerde bu hakyky halk ýürüşleri. Ine şoň üçin partiýa şak bolmaly. Häzir näçip Balkanda ýa-ni Newitçi iş partiýasy açylamak. Newit pudogunda işleyen adamın zähmetkeşleriň partiýasy açylamak. Näçip Senat partiýasy. Ýa-ni Newit pudogyň senatynyň partiýasy. Näçip açamak. Näçip dahanlar açýar öz partiýasyny beýleki pudoklardaky adamlar açamak. Ine şo ýaly bizde näçe köp partiýalyk bolsa, şonça bir demokratiýalaşdyrylan döwlet bolar. Ine Ýewropada ýa-da Amerikada ýa Günorta Ýewropada köp partiýalyk sistemi bar. Orsetde de bar köp partiýalyk sistemi. Türkmenistanda ýok. Hemme partiýalar ýa-ni Demokratik partiýanyň, ön kommunistik partiýanyň klonlary. Şoň üçin olar unup bolmaýar. Olar ýa-ni reformalar başlanýar, darak gider hemme. Özlerinden ýapylar sebäbi olar diňe rejime hyzmat edýän partiýalar. Olaryň adamlaram biter, ýa-ni partiýalaram ýapylar. Indi men size Daýhan partiýasynyň halkymyza ýüzlenişini, ýa-ni daýhanlara ýüzlenmesini okap berjek. Şunu maňa haýyş etdim, radaga bir çykyş edip bilemdik. Bizim adımızdan çıkış edip aydındı. Yine okuyan. Daýhan partiýasynyň Türkmen halkyna we daýhanlara ýüzlenmesi. Bir daýhanlar bolup paxta, buğday, şundur we beýlik öndürýän önümlerimizi döwlet zakaty boýunça ekýärdik. Ýöne döwlet uçypsyzca töleýärdi. Indi bolsa ol ýer jagalymyza ma aldylar. Daýhanlaryň elinden ýerleri aldylar. Indi ýerlerimizden elimizden aldylar. Önküce günlerimizden aldılar. Daýhanlaryň elinde yerleri yok. Indi yerlerimizden elimizden alan soň, önküce günlerimizden yok bolan soň, biz daýhanlar nähili ýaşamaly? Nähili günümüzi görmeli? Nähili maşgalamyzy eklemeli? Biz daýhanlar bolup birleşmeli. Biz daýhanlar bolup öz azatlyklyrymyzy almaly. Biz daýhanlar bolup hemme daýhanlar birleşmeli, işlemek üçin ýerler almaly. Biz daýhan adamlary biz ýerde işlemesek maşgalamyzy eklep bilemdik. Şontodan hemmemiz giýje güni köçeden ýygnanamyz bolýar diýär. Bizim köçede Dine Berdimuhammedow Gümmol diýen sesimiz çykanok. Berdimuhammedowyň hususy kanunyny gulluk etmeli däl. Biz daýhanlar bolup köçe çykyp Berdimuhammedowyň wezipesinden gitmegini talap etsek, onu ýerlerimizden ýygyna alar we alan hasylmydan özümizinki bolar. Paxtanyň ýagy, kunjarasy, sabuny, şulhosy özümizde galar. Daýhanyň güni gowulaşar ýa-da hal we maddi ýagdaý ahyry hakyky yetmeli derejesine ýeter. Paxta, buğda we beýleki öndürjek önümlerimizi birjada bazar narhynda valutada satarys. Önümlerimizi bazar narhyndan satandan soň belli bir prosentin döwlete salyk tökümine töläris we 73%-ni özümize galdyrarys. Diýmek 23%-ni döwlete tapşyrarys. Bizim durmuşymyz dolu ýitken. Şonda her bir tonna paxtadan $2300 öz hojalymyza girer. Buğda ýygnalandan soň ekýän ekinlerimizin salyklary bolmaz. Häzir 23% tölenýän bolsak, döwlete salyklary indi tölemez. Özümize giýdeci bolup galar. Bizim daýhanlaryň indi ýitirjek zady ýok. Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatynyň esasyna elimizdäki ýer jagalymyzdan elimizden aldyrdyk. Hormatly daýhanlar, biz birleşmeli we şu rejime karşı görüşmeli. Ine şu ýüzlenmäni Daýhan partiýasy meniň üstümden size ýüzlenýär. Egerde siz daýhan bolsaňyz, egerde siz şu daýhançylyk günlerinizi gowruşdurjak bolsaňyz, siz şu daýhan partiýasyna goşulyň. Şu daýhan partiýasy her vilayatynda öz ýa-ki bölümlerini saklar. Häzir Mari, Lewap,
daşoz vilayetlerden eýem adamlar bar. Goşulun size. Siz goşulacak bolsaňyz maňa ýazyň, men sizin ýanky kontakt adamlaryňyzy ýanky birleşdirelim. Şunun bilen men Daýhan partiýasy boýunça öz size beren maglumatlarymyzy gutorýan. Size berýän maglumatlarymyzy gutorýan. Indi men sizin ýalňa efirde çykyş etdim, şoň soraglaryna jogap bereyim. Ýalňa efirde çykyş edende Asif Salin diýip maňa soraw berdi. Salam aleykum Murad aga, siz nähili düşünýärsiňiz? Amerikanyň öz goşunyny Afganistandan çykarmagy netijesinde Türkmenistana ziýany bolarmy? Ýoksa Amerikanyň inniki ugly Türkmenistanyňky? Amerika öz goşunyny çykarar ýa çykarmaz, ol Amerikanyň işi. Bu regional Amerikan politikasy. Biz şunu seyretmem, öz Afgan doganlarymyz bilen öz siýasatymyzy gurmaly. Gerek yerine kömek etmeli, gerek yerine kömek sormaly, ýöne ýanky dastoyna olar bilen aralyşyk saklamaly. Şuňky gününe geçip barýan siýasat, Türkmenistan siýasaty Afganistanda gaty maskara. Bu Talibanlara ýanky para berip saklap durmaly. Bu näme dogry? Talibanlar çağırmaly, gürleşmeli, şertlerini dinlemeli, biz öz şertlerini aýtmaly we şo ýerde ofisial tarapdan ýanky bağlanışyk etmeliler, şonu biz öz tarapyndan, olar öz tarapyndan ýanky saklap gelmeli. Ine bu bir yerlikli we diň aramlykly şertname. Biz öz Afgan türkmenlerimizi goramaly. Biz olara kömek etmeli. Ine biz olara kömek edenimiz bilen ýanky Talibanlar bize garşy gitmeli. Biz olar ýanky Afgan türkmenler Talibanlar we bizler üç bolup bir stolda oturup gürleşmeli. Şonuň üçin bizim siýasatymyz Amerika gara däl, bizim siýasatymyz öz siýasatymyz bolmaly. Biz regional siýasatda güýçli döwlet bolmaly. Bizim edýän hereketlerimiz, bizim siýasatymyz hemme döwletlere ýanky anyk bolmaly, biz güýçli bolmaly. Şol uğurda. Häzirki günde Bermuhamedov diňe Türkmenistanyň içinde goşakda daşky siýasatyna has goşak. Maskara. Şonuň üçin biz o siýasatlar çalşar. Indiki sonra Gonç Joraýew video düşüründe ýüzüňi açmalymy? Men ýa efirde her kim ilçihana we konsulsluğa ýüzlenmeli, men pasportum ýok diýip. Siz hökman ýüzüňizi açmaly. Men näme diýip aýdýan? Siz ýüzüňiz açyp aýtsaňyz, men planyýyp. Ine men pasportum ýok. Görkezýäňiz pasportum. Men pasportum möhlet doldy. Ýöne men Türkmenistanyň raýady. Men bir näçe aýlap Türkmen ilçihanasyna konsulsluğa ýüzlendim. Maňa jogap berilmedi. Ine şonuň üçin men ofisialna Türkmen ilçihanasyna ýüzlenýän. Onun ýolbaşçysyna planyýyp ýüzlenýän. Konsulska diýen ýolbaşçysyna planyýyp ýüzlenýän. Men Murat Gurbanow, men pasportum geçdi. Ine şunu maňa uzaldyp berin. Men YouTube'dan ýüzlenmesem başga men alajym galmady. Men gaçak däl. Indi men Türk hökümetinden ýüzlenýän. Men Murat Gurbanow, men pasportum möçberi geçdi. Sizin goç edaraňyz ýa-da sizin başga guluklaryňyz men saklasa, ine men şu wagt size aýdýan, bu meniň günäm däl. Men öz pasportum ýa-da özümi resmi taýdan kanunlaşdyrmak üçin dokumentlerimi hemme hereketler etdim. Ine şu men videom ýeti men saklanyňyzda sultan hökmüne ulanyň haýyş edýän we Türkmenistanyň ilçihanasyna we konsulslugatyna ýanky batyş edip maňa kömek ediň diýip ýüzlenýän size. Men Türkiýanyň prezidentine Erdogana ýüzlenýän. Men Daşary işler ministrine, Türkiýanyň daşary işler ministrine ýüzlenýän. Sede meniň kanun bozasym gelenok. Men bütün ömrüme kanuny hormat goýýardym. Türkiýanyň içinde ýaşasam Türkiýanyň kanunyna hormat goýýardym diýip aýtsaňyz, şu video haçan da sizi polisiýa tutanma, şu video sizin adwokatlaryňyza kömek bolup, şu video size ýanky mümkin bostunlygy bermäni kömek eder. Şoň üçin şu video sizin goramlyk, onu hökman etmeli. Ýüzüňizi açyp gün aýtmaly. Şonda
Niye siz saklasanız şu videonu görüp aydın men Erdoğan'a yüklendim. Men Daşarış Ministrine yüklendim. Men Koçedar'a yüklendim. Men Pasoğlu'na yüklendim. Men konsola, general konsola yüklendim. Türkmenistan'ın İstanbul'daki. Menin meselem çözen oklar. Menine günah yok. Men şunu çözüp bilsem şunu çözecek. Yine çözülem oklayıp aytsanız. Onunla Parislerim düşünür. Koçedar'a tutan yağdayına düşünür. Koçedar'a size iyiden kaytaracak olsa istenlik advokat şu videonun ulunu size çıkartmıyor. Bu sizin yani paraşutumuz. Şunu hükman etmeli. Inni Alpel Bolat ya Murat Kurbanov bir vatandaşımızın zagrant pasportun dövüldüğü kemili vakti doğru niyem etsin. Bu yerde Paris saklasa görközçülük hiç dokumenti yok. Görközleri dokumenti yok. Konsul zagrant pasportunu çalışıp bilen yok. Yine yankı videonu edin. Ben düşündürüşüm yani. Onu şu video sizi korar. Hem yerde. Size derhal koğrama diyor advokat işlerine ya da size Boston'u alma işlerine güçlü video şu. Hükümet YouTube'a koymuyor. İsterseniz bizim kanalımızda yiyelim, yani biz koyuyoruz. Марал Курбанова я. Есть такое понятие несбыточной мечты. Ваши слова все правильные, но никак не применимы к той ситуации и к тому мышлению в стране. Марал Курбанова. Вот я бизнесмен, я практик. Меня называют кризис-менеджером. Я знаю, что я делаю, поверьте. Бердымухамедов – это не один человек, это страна. Это все службы. И как против них бороться? Просто встать с флагом бежать – это глупо. Есть на каждом участке своя борьба. Вы не видите все, я не могу вам все рассказать, потому что нас наблюдает и Комитет национальной безопасности Туркменистана, и Бердымухамедов, и его службы. Мы проводим огромную работу. Поверьте, за 8 месяцев мы много чего сделали. Вы можете это наблюдать. За 8 месяцев вы начали писать в YouTube. Благодаря тому, что мы смогли остальных поднять. Раньше боялись даже писать. Мы идем уверенно к успеху. Поверьте, мы придем к успеху в очень близком будущем. Мы для этого много что делаем. Поэтому подключайтесь к нашей борьбе. Эти несбыточные мечты мы осуществляли всегда. Я вот в этой сказке живу здесь, в Европе. Поверьте, в Туркменистане тоже можно построить такую же страну. Все зависит от нас. Если мы объединимся хотя бы 30%, мы сможем все сделать. Если хотя бы 3% населения сможет встать, мы сможем победить власть. Мы сможем провести все реформы, мы сможем провести все административные, социальные, экономические, политические реформы, поверьте. Из безграмотного населения мы в очень близком будущем сделаем очень грамотное, продвинутое население. Поверьте, это все зависит от государства, как оно создаст условия, и от политики государства. И политика государства не должна определяться одним человеком. Опять Марал Курбанов пишет, нужна крайняя черта внутри страны, чтобы люди встали. А пока у народа есть силы выживать, то страх годами вжившийся в мозг и сознание этот страх не дает. Мы не зря объявили акцию «Остановите доллар». Вот вчера, например, в Либаве 200 человек начали бастовать стихийно. Вот сейчас эти стихийные забастовки начинаются везде. Бердымухамедов не зря сознание теряет. Ситуация утяжеляется тем, что все деньги, которые поступают в Туркменистан, они малы. Они не покрывают даже ежедневные расходы, ежемесячные расходы. Он прекрасно понимает, что он не может удержать доллар. Он прекрасно понимает, что он не может решить социальные вопросы, продуктовые вопросы и так далее. Вы не думайте, что все это вот так. На это все нужно время. Наша задача, чтобы это было в короткое время. Мы делаем все необходимое, поверьте. У нас есть план мероприятий. Поэтому мы работаем в этом направлении. Если вы хотите подключиться к нашей работе, всегда пожалуйста. Yine başka soru var. Ekspert Hoyhay. Assalamu alaikum ağalarım. Muradağı Rusya'nın iyun ayından 15'ine bez dokumentleri tutup deport ediyemişin. Yolu açar mı Türkmenistan? Yolu açta açmasa deport edilersiniz. Eğer de yol açılmasa siz deportasyon lagerda yol açılınca karışırsınız. Yine şunun için ben her vakit aydan pasport meselesinde berk olun. Arkamızda güçlü dokument, onun legal olsun.
pasportlarını düzedin. Ondan sonra Rusya'da yani vaxtlayınca viza alın. Onu hükman etmeli. O ne dokumentsiz gezip oluyor. Ol istendik sekund siz yığınak bilýärler. Ol siz hukukun aşağında ine mesela şimdi bir yerde Rusya'da oturuyorsun öýde çay içip. Goňşy öýde yani uruş boldy. Polis gelenler şu sizem goňşyňyň arkadyp bilýär. Ondan görse sizin dokumentiniz ýok. Böyle deportlarga gidersin. Bahana bol. Sizin ziyaretke talap ederler. Siz öýüňizi her gün ýanky hukukly ýagdaýa salyp dursunuz. Şoň üçin birinji bilen işemerekler dokumentini düzmeli. Yani şonu şu planlarının en önemli olan. Batır ýadia Putin'e arada yazdık deyip önkü gepleşikde bugün Putin bilen gepleşik geçiripdir. Şol barada maglumat beräýseňiz, näme gepleşik bolduk ha? Onu dün AKP Sapara bilen maglumat berdik. Ýene de gaýtalýan. Prezidentler, alaytada diktatorlar gürleşende halkın durmuşu boyunca gürleşmek var. Dine öz bekletleri boyunca. Putin Berdimuhamedov bilen gürleşmedi. Ol yani press-sekreter uğrundan gürleşdi. Ýagdaýa gowmy jansagmy, öldümi, ölmedimi? Näme planlar ine boldy. Ýöne biz hat ýazdyk Putin'e. Şu ol ýazan hatymyzyň intek jogaby ýok. Ol administrasiýa prezidenti hatları alanlar yankı mühleti var. İntek ol 2 günde cevap gelmedi. İntek karışmadı. Miting barada halkı ruhlandıracak dağıtları aytsaňyz murada. Mitingler hükman bolar. Miting, protest, arşikayetlari edip biz şol Berdimuhamedowy ýykmaly. Şoň üçin Türkmenistanyň içindäki hemmeler bolup geçen dağıtlar biz ünsürlense edýär, ünsürlen regulowka etjek bolýar. Biz aktivistleri güýçlendirýär. Biz aktivistler köpelýär. Biz Türkmenistanyň içinde elimizden geleni etdik. Hökman miting gurulacak, ýanky daşynda da içinde de. Nesip bolsa. Лина Вал, вы же говорили, вам не важно, где он и что с ним. Все равно нужно менять власть, и вы все будете для этого делать. Теперь что? Шаг назад? Никогда шаг назад не будет. Только вперед. Поэтому наш лозунг «Динамит». Häzir sorularym okaldy internetdäki. Tügül murada ýadaman halka hyzmat edýän bereketler. Bu bizim borçumuz. Ýollar açylar ýaly etmek öwret jana. Ýollar açylmak üçin ýalňyja düşünürdim. Biz barmaly aeroportda bir adam, 2 adam, 5 adam, 10 adam, hakyky gaýçak adamlar barmaly. Olar barmaly boş ýolny alyp durmaly şöyle beton ýaly men öýe gaýtjak diýip. Şo ýerden video ýazyp bize iyi berin. Biz başka adamları car edip çağırır şöyle. Siz 200-500 min olmalı. Adamlar gününden yığınanlar. Şoň üçin siz yani 15-20-30 günlük şöyle oturmaly, planlaşdyrmaly. Ine şo ýere baranyňyzda biz aktivistler galdyrarys. Aktivistler öýüne gaýtmajak adamlar, dokumentler düzgün adamlar bararlar. Size çaýyňyzy, suwuňyzy we şo ýerde gapdalyňyzda protest dağıtlar geçip sizi goşman, kömek ederler. Biz bütün dünya car eder. Berdimuhamedow ılgap ýollar açar eder. Ne şun plany şu ýaly. Mundan daşary biz hatlar ýazyp duramyz. Ýöne bu sizin ediljek dağılmak ýollar açmak üçin. Bizim boş-boşa ediljek dağılmamız edip durdy. Ağam berdi Çurik T-800 robot bolup bilermi? Sebäbi ölse de diýelik bilýär. Bir zada dogry düşünün. Öllü diýerli zat, ol öleni, ol agyr ýagdaýda. Ol siz ýaly men ýaly ýöne koýan adam da. Şuňa bir zat bolsa, bütün dünýäniň iň güýçli mediklary gelip
dünyada en güýçli ukollary edip öljek bolsa da diýerler. Ol normal. Şoň üçin aýdyn ağladyň beýlede şoň ykbaly, şoň ýa-ni saglyk üçin güreşýän güýçli dünýäde doktorlar uğraşýar. Anamyzy. Eger doktorlar gelmedik bolsa, eger Türkmenistanyň doktory güreşen bolsa, ölüp gider diýen. Şoň üçin şoň ölmegi ola ýakynýar. Ýöne şoň arkasynda durup bütün dünýädäki iň ösen medisina we dermanlar duruny şoň üçin galýar. Onun bedeniň immunitetiniň limiti bar. Galar ahir doktorlar ýetişmez. Ol yaran o. Ol ýa sahyram köp bir topar buket keselleri bar, yaran o. Şoň üçin biz ölümüne garaşmaly. Biz özümizçe hereket etmeli. Yıkıldı, yıkılmadı, biz hareket etmeli. Ýöne şu ýene bir hareket kılsa da ýene Türkmenistandan samolyot edýär, doktorlar gelýär. Gaty gyssak ýagdaýda. 7 saatda, 8 saatda doktorlar gelýär. 7-8 saat ýani Türkmen raşyny saklar bilýär. Ondan olar gelip ýani ülkede galyp bilýän doktorlar bolar. Şondan bul diýerler. O bizim yalan aydymyz üçin ya siz ine ölli, ine diýerli, ine bu arkasynda görüşen adamlar bolar. Sen bu arkasynda milliard bar. Milliardça pullar bar. Bu arkasynda samolyotlar bar. Bu arkasynda guruluklar bar. Bu arkasynda köp zat bar. Ölüsi gelede muny ýa-ni öldürmejek bolar. Şoň üçin bu bir döwlet baş tutanýar. Şoň üçin ölmegi Allah bagly we ýa-ni medisina daşyrtdan gelen güýçli medisina bar. Agam tak muhasaba konsulstva ýyllarça gezek haýyş talap etdik. Peýdasy ýok, hökümetden peýda ýok halkyna. Hawa biz inni hökümetden garaşmaly, biz hereket etmeli. Şoň üçin video ýapyň. Pasolsan öňüne baryp özüňizi zynjyr bilen bekleň, beton ýaly duruň. Ya durmaň öňüne. Bu protestde zatda siz pasport almana geldiňiz. Ol wagt orset wagty bir gelýärdi. Gapyňda durjak, mana dokument berinçan diýip durýardyr bol, berýärdir dokument. Ne şu ýaly siz dursaňyz, bu spesnaz çağırar. Men üstüme de çağırdylar. Menim düşünüşlerim. Düşündürdüňiz, ine menin pasportum ýok, men kanun bozasym gelen ok. Ýa-ni gaçak däl, ine şoň üçin geldim. Bunu bilýärdi. Polisler Ankara'da adamları ýa-ni İstanbul'da tutup avtobusa basyp Ankara ilçihana ertenne ilçihanyň ýolbaşçyly polis kow adamlar kowdy. Boýnalmajak bol. Sebäp ol adamlar alan bolsa, şu adamlar öz puluna Türkmenistana ulatmaly. Ya Türkmenistana habar bermeli. Onun işinden aýrylmaly. Şol ýaly bular hemme zat etmeni gorkýarlar. Hiç zat edesi gelen sebäbi bir zat etse bular işinden aýryp basarlar diýip gorkýarlar. Bular lawuşkada. Bu Berdimuhammedow bar. Biz Berdimuhammedowy bir çıkarmaly. O näme çıkarp bolýar? Pasolsan öňüne baryp beton ýaldyryp hiç ýere gitmän, aeroportda bar beton ýaldyryp hiç ýere gitmän, onu bizden bütün dünýä jemgyýeti sorap başa sen kim? Näme iş ýapýarsyň? Näme sebäpli? Sen problemaňy bütün jemgyýet bilýärdi, pretensiýa Berdimuhammedow berýär. O näme sen prezident bolup ýördiň? Bütün halkyň pasporty ýetýär, içine salan o näme sen prezident diýip o ýa-ni pretensiýa berýär. Onu bul gorkujugyna böküp edýär. Ine şu ýaly elimizde dubinka waka biz durmalar. Berkol demir adam ýüreginiň ýerine blok goýuly ýok. Ol bir ýaly adam Niyazowyň özüne Hudaýyň adam diýärdi, özüne ýa-ni peýgamber diýärdi. Ne ürkütdi? Sebäp bu ýalançylar. Bu din halkaly. Şoň saglyk gatyrbet ýagdaýda din arkasynda güýçli medisina bolan ýa-ni ýetişip gelýän soň bu tek dur. Bu ölümi ertene bolýar, şunu bolýar, bu ýalan. Şoň üçin bu adam öz yerine ýetirmeli işlerini yerine ýetiren. Bu saglyk bolsa da bilmän soň ýetirmek. Men sana aýdyn, ine menejmentde bir usul bar da. Ine şu meseleni çözdürýär. Bu mesele 6-7 güýçli mesele üstünde dursa, onun gyssagly bolsa, öz ýolundan durýar. Ine häzir Türkmenistanyň prezidenti haýsy mesele çözdürýär? Yerine ýetirjek hökümet bolup puduklap alınmaly.
halkın hal ýagdaýyny, maddi ýagdaýyny oluşturmaly. Pullar yok, kreditler yapmalı daşından gelen. Onun daşından daşarlık siyasat Amerikanlar bir taraftan şappat verip durlar, Avrupa verip durlar. Onun daşından halkı kalacak, bunu ayıracak böyle. Onun daşından yeğenleri bir gepeçik edip durlar. Hemme dağıtlar üstüne yak geliyor. Bunun daşından bu halk maslahatının yol oluştu. O yerde konstitusiya ütken son hemme kanunlara boşmoçlar girdileri. Onu oturup seyretmeli, gol çekmeli, onu vakti yok. Onun daşından bu kabinet ministrinin yol oluştu. O yerde bir topar işler var. Bu hiç sade yetişen bu dik ayak bol bir saat durulur. Şunun için şu dağıtları gözüne tutsan öz yüründen durup kalıyor. Ne şunun için bunun yağdayı ağır. Bunun toru düşen adımı men diye. Şunun için şu çıkarlı oluyor şu yağdaydan. O çıkarlı da dine demokratik. Şunun için Berdimuhamedov men size bilgen eğer de siz şundan çıkarlı tapacak olsanız siz hükman suratda daşa yurttan demokratik güçler getirip olur bilen gepleşip geçirip onun şertlerini dinlep öz şertlerini koyup bir alanlaşa gelip bütün dünyada yine demokratiya Türkmenistan'a geldi deyip görkülen ýagdaýymyzda size kreditlerin berip başar, kredit reytinglerin kalıp başar, yani kreditler berilmese günlükü bermeli pulluğunuz var, aymak bermeli pulluğunuz var, gününden köpül üstüne prosent minip yani mintli de otuyor. Siz bizim devletimiz satmalı olsanız toprağını. Kırgızstan yani. Yani şuna barmadı yani. Yani demokratik güçler çağırıp gepleşip geçirmeli. Bu hakiki çıkarlar. Yani şu yerde öz şertlerini koymalı. Biz şertleri koyuyoruz, halkın şertlerini. Şu yerde bir ılanış tapıp yuvaş-yuvaştan demokratiya geçmeli. En bir ansat yol ve en bir efektivni yol. Sizin padşahlık boljaňyzy Serdar prezident etçeniz, ol Serdar Berdimuhamedov prigovori dediýär. Halk inni geçmeli nokotdan geçti. Bolu sakla bilmersin. Siz yıkılırsınız. Siz Serdin Kaddafi sizden güçlü. Sizden baydı. Niye ettiler? Köçüde vuruldu. Saddam Hüseyin sizden güçlü. Siz yıkılyanız. Sizden güçlüsü yıkıldı. Diktere Serdin ne açatani yankı adamlar var. Ne açatani saldatlar var. Yıkıldı ama. Siz yıkılırsınız. Hayadır teknolojiyan demokrat sistemin kuruluşları siz iqtisadiyette yani sizin ekonomikanız, iqtisadiyetiniz beýleki gap goňşy döwletleriniň işlemlerini. Şoň üçin ýörebilen. Hükman ýykylýar. Onun hiç elini nimesi yok. Halka näçe köp kıssanız şonça eline yaragaly. Ýanymyzdan çykan. Ýurdun daşynda durup hiç sat edip bolmaz. Daşyndakylar görýän dini içerdäkilerden, dünýäden habary ýok. Ol ýalňyş maglumat içindekiler görüp başlady. Men günni habarlaşyp ýörüm. Men günni ýüllerçe adamdan habarlaşýan. Maňa ýadyýarlar, jaňy diýerler. Howo köpüsiniň habary ýok, ýöne habary gatşap diýerler Türkmenistanyň. Häzir ýaýrap başlady. Gününden şu habarlar ýa-ni ýaýramasy güýçlenýär. Şonuň üçin haçanla habarlar 30% adamı ýaýrap başlasa Türkmenistan galar. Biz şu tendensiýany görüpdik häzir. Şoňa ýa kömek etdik. Salam Murat Kurban, salam aleykum. Murat, men görýän içinde ýöne görýän adam. Bizi online'da adam görýär, ýöne zapiste görýän köp. Путин сам диктатор и будет поддерживать диктаторов СНГ. Это точно. Näme üçin näme yalan söz, her kim yalan sözleýär, her kim öz çäresini özüni bilsin. Men düşündim. Tamam. Salam iyileşer, salam kardeş, salam, salam. İbrahim bet näme bolup tak. Бенджамин Франклин, подстригатель, задумайтесь и одумайте, на что вы толкаете людей. Вы хотите поднять слабые, изувеченные страхом и голодом людей, руками народа хотите прийти к власти, вот ваша задумка. Вот очень хороший вопрос задали, да? Бенджамин Франклин предлагает не поднимать людей, а дальше быть рабами и жить всю жизнь и потерять нашу страну.
ДВТ и вот Туркменский демократический совет, Туркмен демократик Генеши, наоборот хочет, чтобы люди проснулись, убрали свой страх, поднялись духом, подняли свое образование, общественное образование, политическое образование, знания и поменяли эту власть. Этот путь светлый, белый и точный. А Франклин, Бенджамин, он говорит, нет, вы не трожьте людей, вы их в огонь бросьте. Они должны спать, они должны бояться. И президент Бердымухамедов это король, он должен так идти. И мы должны всю жизнь быть рабами и жить дальше. И наши дети, и наши внуки. Поэтому вот это я объяснил простым языком. Поэтому, господин Франклин, вы носите знаменитую фамилию, человек, который сделал много для Америки. Я думаю, что вы должны осознать, что вы говорите. Это старое мнение, когда еще оппозиционные движения, протестные движения начали набирать обороты в прошлом году до мая месяца. Сейчас у людей уже другое мнение. Они уже поняли, хватит жить рабами. Хватит жить и гнить, и умирать рабами. Надо подниматься. Но когда поднимается 5 человек, тогда обязательно они в огонь пойдут. Но когда поднимутся 1000, 2000, сейчас уже полиция хочет, чтобы мы поднялись. И МХМшники хотят, чтобы мы поднялись. Они уже, вот посмотрите, вчера в Либабе люди поднялись, полиция МХМ стояла, сами поддерживают. Они уже сами устали. Они уже сами говорят, мы устали от них, все, давайте менять. Даже в этом случае вы говорите, хватит людей в огонь бросать. Это говорит о том, что вы не готовы к переменам. Вы боитесь, и страх у вас гораздо больше, чем у туркменского народа. Ну и хорошо рассуждать с других стран, а люди только страдают. Мы не рассуждаем, мы анализируем, предлагаем и помогаем. Рассуждать это одно, вот, действовать это другое. Вот мы действуем. Сейчас телекоммуникация так развита, что мы во Франции, в Туркмении и в другом месте разницы нет. Вот, допустим, я сижу в Туркмении. Какую я помощь могу оказать, если народу надо сначала объяснить все? От того, что я объясняю здесь, во Франции, или я на какой-то улице в Туркмении объясняю, все равно я с ним встретиться не могу. Какая разница? Вот мы сейчас ведем осветительную информационную работу. Как это мы закончим, как народ начнет подниматься, мы будем уже с ними вместе подниматься. ДВТ организовала мощный протест в Турции, в Америке. И даже в Турции нашу активистку задержали. Но тем не менее мы со своего пути не сворачиваем, идем вперед. Поэтому ДВТ обвиняет в том, что они действуют, это глупо. Бенджамин Франклин, да вы поймите, что мы все марионетки в чужой игре, все они врут и пытаются вывести людей на смерть. Ну, я уже ответил на этот вопрос. Я не знаю, где вы находитесь. Наверное, у вас все хорошо, поэтому вас сильно не беспокоит. Я получаю каждый день звонки. Вот сегодня человек умер в этом. Нету ни родственников, никого, ни документов. Вот как хоронить человека без документов? Вот ничего нету. Поэтому вот это безымянное кладбище в Турции уже называют туркменское кладбище. Самое много одной национальности граждан лежат там. Поэтому вы хотите этого? Вы хотите, чтобы наш народ гнил за рубежом, умирал и работал, поддерживал наш народ, который в Туркмении, чтобы не умерли? Это разве жизнь? Это разве путь? Мы путь показываем светлый. Всем встать, поменять систему, чтобы законы заработали и идти вперед всем народом. Это путь. А то, что сейчас законы не работают, вы поддерживаете этот режим, вы говорите людям не вставайте, эти лидеры вас так в огонь. Ну, я думаю, что вы реально не видите ничего, у вас образования и знания не хватает увидеть все. Это не говорит о том, что вы глупые. Нет, у вас просто недостаточно знаний в политических вопросах и в общественных вопросах. Здравствуйте. Побольше листовок нужно и больше активистов в Туркменистане. Спасибо, что говорите про осужденных. Да, мы листовки распространяем, не останавливаем. Помогайте нам распределять листовки. По ИМО распространение листовок не только физическое наклеивание, но и другими способами. Всеми способами надо идти.
Мы должны новые технологии использовать. Бенджамин Франклин. Я говорю о том, что народ должен избрать сам путем демократии, а не крови. Но мы про кровь не говорим. Наш путь – мирный переход власти. Когда мирный переход власти возможен? Когда поднимутся 10 тысяч, 15 тысяч человек. Вот наша задача – вот этих людей сосредоточить, собрать, их поднять. Поэтому мы не поднимаем 100 человек, 50 человек. Это приведет к плохому. Мы хотим поднять от 1000 и выше. Так, больше вопросов нет. Türkmençe gülän men düşünemek. Murat Selimov. Yoldaş Franklin diye bulur inanmam, bulur adamlar o dat diye. Men onu düşünürdüm. Geçen yılın mayına çelde haçanla yani protest güçleri bu royal derecede kalmaka şu royal düşünce vardı. Sebebi adamlar yani cemiyette ve adamlar öz cemiyetini yani cemiyet bilimine ve siyasi bilimine pes bolansan şu problema yani kıyıskaça seridiler. Yine biz 8 ayda opozisyon güçleri halka düşündürdük. Cemiyet tarafından, cemiyet düşüncesini, yani politika düşüncesini, bunun düşüncelerini ulolup, giyinilip görküzdük. Bizim dine parahat yolumuz var. O yol işleyen bir topa devletler var. Şu yola geçenler. Armeniya, Gruziya, şu yoldan geçip yani yeniş kazananlar. Biz şu yoldan gitmeli. Türkmenistan'da Türkmen prezidenti qo'llayan 0% adam. Demek bizim hemmemiz bir tarafta Türkmenistan'ın prezidenti ve onun yanına bir katıl etse adam yani paraxo'rlar bir tarafta. Yine şunun için biz kalan yadayımızda bunun var açık diye. Şunun için biz paraxat yolu yani berki diye paraxat çalışmak yolunu berki diye ve şu yoldan var ya. Franklin olsa bize adamları orada taşlayan diye. Ben onu düşünürdüm. Onu diyeyim. Siz hiç şeyli çalışmaları isterseniz o adamlar ölüp paraya Türkiye'de işlep bedbaşına düşüp dokumentsız Türkmenistan'ın içinde adamlar öz işlerini tapman, kösönüp adamlar ölülerini kasediye bu da hatta normal biz bulçulukta yaşamalı, şuraya biz oturmalı, kıymalımalı deyip fikrini yanlış deyip düşünüyorum. Başka sorunuz olmasa inni men şunu öz fikrini tutaryan. Sizin hemmenize sağlık arzu ediyen şu koronavirusun mahalında ve şuraya bedbaşının mahalında hemmenize özünüz qoğuran adamlar arzuluğunuza yetin. Orada ayına bar dilek dualarınız kabul olsun Allah can. Sağ olun.